Oğuz Han'ın yürüyüşlerinin esasına parahatçılığın külli adamzat üçün belli bahasının yoktu hakkında pikirlenilýär. Ýay, hükümdarlyk, peýkam, ilçi diýilip hasap edilipdir. Gahraman arka dagmady. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow. Salam mehriban parahatçılığın yaş aparlar akıl paykat bäsleşine gatnaşyjylar, gaderli mehmanlar. Bugün biz Gahraman arka dağımızın yürüýte karary esasynda zihini ýaşlary ýüze çykarmak maksady bilen Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklar institutyna döredilen ýaş diplomatlaryň mekdebi tarapyndan gurulýan parahatçılığın yaş aparlar atly akıl paykat bäsleşimiň birinji saýlamy tapgyrynyň 6-njy oýuny geçirýär. Akıl paykat bäsleşimiň 6-njy oýuny Osman döwletiniň daşary siýasaty we diplomatiýasy atly tema başlanýar. Gahraman arkadağımız bizim şöhratly ata-babalarymyzyň döreden we dünýä taryhyna wajyp orun alan Osman döwleti barada ahalteki bedew bizim buýsanjymyz we şöhratymyz atly kitabyny Osman döwletiniň türkmenler tarapyndan esaslandyrylyp, onuň zeminiň 3den birine 600 ýyllar hökümdarlyk edenligini nygtak geçýär. Parahatçılığın yaş şaparlar atlı akıl paykat bäsleşiginiň birinji saýlama tapgyrynyň 6-njy oýuny Osman döwletiniň daşar siýasaty we diplomatiýada atly tema bagşlandy. Bäsleşigiň başynda oňa gatnaşyjy okuwçylar üçin Türkmenistanyň garaşsyzlyk binasyna ýürüýte gedelenç guruldy. Okuwçylara binada yerleşdirilen beýik şahsiýetler şeýle hem Osman döwletini esaslandyrjy Ertuğrul Gazy hakynda gyzykly gurrunlar berildi. Garaşsyzlyk binasyna oturdulan taryhy şahsiýetler şeýle hem Ertuğrul Gazy hakyndaky maglumatlar okuwçylarda aýratyn täsirler galdyrdy. Şeýle-de Osman döwletiniň daşary siýasaty we diplomatiýa atly tema bagşlanan bäsleşige gatnaşýan okuwçylarda milli mirasymyza, taryhymyza bolan hyjy goşulanyrdy. Hormatly bäsleşige gatnaşyjylar, gaderli mehmanlar, geliňiňiz bolsa, bäsleşigimizde gatnaşýan okuwçylarymyz bilen hem tanyş bolalyň.
Oğul Sultan Orazverdiýewa Aşgabat şäherindäki dil dersleri çuňlaşdyryp öwredilýän 87-nji ýöreýteleşdirilen orta mektebiniň 11-nji synp okuwçysy. Rus, ingliz dillerini bilýär, kitap okumak we kompýuter tehnologiýalary bilen ýakynan gyzyklanýar. Grafika, dizayn işleri bilen ýakynan gyzyklanýar. 2018-nji ýylda Altyn asyryň altyn dehinleri atly ders bäsleşiginiň etrap tapgyryna ingliz dili dersi boýunça 2-nji orna münasip boldy. 2022-nji ýylda Altyn asyryň altyn dehinleri atly ders bäsleşiginiň etrap tapgyryna ingliz dili dersi boýunça 3-nji orna münasip boldy. 2022-nji ýylda Altyn asyryň altyn dehinleri atly ders bäsleşiginiň şäher tapgyryna ingliz dili dersi boýunça höweslendirji orna münasip boldy. Cennet Akmemmedowa Aşgabat şäherindäki dil dersleri çuňlaşdyryp öwredilýän 87-nji ýöreýteleşdirilen orta mektebiniň 10-njy synp okuwçysy. Rus, ingliz, fars, türk dillerini bilýär. Kitap okumak we sport bilen gyzyklanýar. Kakygella Akmuradow Aşgabat şäherindäki Saparmurad Türkmen başadynyňky ýöreýteleşdirilen umumbilim berýän mektep internadynyň 11-nji synp okuwçysy. Rus, ingliz we türk dillerini bilýär. Kitap okumak we sport bilen gyzyklanýar. 2021-nji ýylda Altyn asyryň altyn dehinleri atly ders bäsleşiginiň welaýet tapgyryna taryh dersi boýunça 2-nji orna münasip boldy. 2022-nji ýylda Altyn asyryň altyn dehinleri atly ders bäsleşiginiň welaýet tapgyryna taryh dersi boýunça 2-nji orna münasip boldy. Çınar Garlywa Aşgabat şäherindäki Saparmurad Türkmen başadynyňky ýöreýteleşdirilen umumbilim berýän mektep internadynyň 11-nji synp okuwçysy. Rus, ingliz we türk dillerini bilýär. Kitap okumak we sport bilen ýakynan gyzyklanýar. 2021-nji ýylda Altyn asyryň altyn dehinleri atly ders bäsleşiginiň welaýet tapgyryna ingliz dili dersi boýunça 2-nji orna münasip boldy. 2021-nji ýylda Altyn asyryň altyn dehinleri atly ders bäsleşiginiň döwlet tapgyryna ingliz dili dersi boýunça 3-nji orna münasip boldy. 2021-nji ýylda robot tehnika, tebigy we takyk uğurlary boýunça geçirilen taslama bäsleşigine döwlet tapgyryna 1-nji orna münasip boldy. Sof halkara olimpiadasyna ingliz dili dersi boýunça baýrakly orna münasip boldy. FISO halkara olimpiadasyna ingliz dili dersi boýunça altyn medala eýe boldy. Ajerin Annegelliwa Aşgabat şäherindäki Saparmurad Türkmen başadynyňky ýöreýteleşdirilen umumbilim berýän mektep internadynyň 11-nji synp okuwçysy. Rus, ingliz we türk dillerini bilýär. Spordyň kuş, şaşka, ugru we kitap okumak bilen gyzyklanýar. 2021-nji ýylda Altyn asyryň altyn dehinleri atly ders bäsleşiginiň welaýet tapgyryna Rus dili dersi boýunça 3-nji orna münasip boldy. 2021-nji ýylda Altyn asyryň altyn dehinleri atly ders bäsleşiginiň döwlet tapgyryna Rus dili dersi boýunça höweslendirji orna münasip boldy. 2022-nji ýylda Altyn asyryň altyn dehinleri atly ders bäsleşiginiň welaýet tapgyryna Rus dili dersi boýunça 2-nji orna münasip boldy. Oğulwagt Bayraýewa Aşgabat şäherindäki Saparmurad Türkmen başadynyňky ýöreýteleşdirilen umumbilim berýän mektep internadynyň 9-njy synp okuwçysy. Rus, ingliz we türk dillerini bilýär. Surat çekmek, kitap okumak we sport bilen ýakynan gyzyklanýar. Kerem Durduýew Aşgabat şäherindäki Saparmurad Türkmen başadynyňky ýöreýteleşdirilen umumbilim berýän mektep internadynyň 11-nji synp okuwçysy. 2022-nji ýylda Altyn asyryň altyn dehinleri atly taslama dürüjülük bäsleşiginiň döwlet tapgyryna 2-nji orna münasip boldy. 2022-nji ýylda Altyn asyryň altyn dehinleri atly ders bäsleşiginiň welaýet tapgyryna taryh dersi boýunça 1-nji orna münasip boldy. Kitap okumak we saat çalmak bilen ýakynan gyzyklanýar. Rus, ingliz we türk dillerini bilýär. Mehri Ataýewa Ahal welaýatynyň Kaky etrabynyň daşary ýurt dillerini ýöreýteleşdirilen 17-nji orta mektebiniň 11-nji synp okuwçysy.
Rus, ingliz dillerini bilýär. 2021-nji ýylda Altyn asyryň altyn zehinleri atly ders bäsleşiginiň etrap tapgyryny ingliz dil dersi boýunça 3-nji orna münasip boldy. Halkyň arka dagly zamana diýen temada ingliz diline düzüme, esse ýazmak boýunça yglan edilen bäsleşigiň welayet tapgyryny 2-nji orna münasip boldy. İngliz diline atalar sözü we nakyllar boýunça geçirilen halkara bäsleşigine 1-nji orna, dil baýlygy, ýurt baýlygy atly bäsleşikde etrap tapgyryna 2-nji orna münasip boldy. Oğuz yolu mün yıllıklara dowam. Oğuz yolu ağzı birligi rowan. Senasi dillerde yanlanya öwran. Oğuz yayi adalatın kemani. Oğuz okuy parahatlık kelami. Yayi baştır okuy ilçi Oğuz'un. Pendi kem olmasın dağdan doğumun. Ata baba felsefesi kovumun. Oğuz yayi adalatın kemani. Oğuz okuy parahatlık kelami. Oklar cem olanna hergi dövülmez. Bütövlük binyadıdır dövürlün. Ağzı birlik nişanına öwrülün. Oğuz yayi adalatın kemani. Oğuz okuy parahatlık kelami. Yaydan çıkan oklar gaytmaz garadan. Ok kulludur, hemrasıdır yaradan. Ulu sili bir ağzı garadan. Oğuz yayi adalatın kemani. Oğuz okuy parahatlık kelami. İyiler ceviz olsa maksatlar mırat. Hak söyün kişiden galar yağşı at. Himayet islene çelgi güç kuvat. Oğuz yayi adalatın kemani. Oğuz okuy parahatlık kelami. Dessurdur gök bilen zemini bağlan. Siyaset köngüllün küysünün anlan. Ilahdan peşkeş üýtgoşuk hal var. Oğuz yayi adalatın kemani. Oğuz okuy parahatlık kelami. Çağı yayran ilim coşga kalk bugün. Adın zavd etmiştir törün kalpların. Dostluğun eyledi dünya halkların. Arka dağın insan perver kelami. Oğuz yayi adalatın kemani. Gelin ne olsa akıl paykas bäsleşiginde adalatly eminlik etjek pekimdarlar geňeşi bilen kem tanyş bolalım. Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Ýewropa ýurtlary bölüminiň geňeşçisi, adatdan daşary we dowlat ýarly ilçi Nurwerdi Amanmuradow. Türkmen Döwlet Maliýe Institutynyň Jemgyýete öwrenşik ilmler kafedrasynyň uly muallimi Ahmet Anneverdiýew. Mawtumulad Naqy Türkmen Döwlet Üniversitetining Dünýä Taryhy kafedrasynyň uly muallimi Şamhumet Akmuradow. Hormatly pekimdarlar geňeşiniň agdalary, biz sizi akyl paýhas bäsleşiginde hoş gördük. Ilki bilen biz sizden ýaş şaparlarymyz üçin taýýarlanan sowallar bukçasyny açyp bermeňizi haýyş edýäris. Hormatly bäsleşik gatnaşyjylar, men ilki bilen sizi oýnumyzyň şerti bilen tanyş edeýin. Adatdaky bolşýaly oýnumyz 5 tane sowal-jogap menzilinden ibarat bolar. Siz her bir sowal-jogap menziline beren her bir jogabyňyz üçin Oğuz Hanyň altyn peýkamyna nasip bolarsyňyz. Şeýle hem Oğuz Hanyň altyn ýaýyna tarap bir ädim öňe süýüşip bilersiňiz. Akyl paýhas bäsleşigimiziň 6-njy oýunynyň 1-nji menzili Ertogul Gazynyň we Osman Gazynyň dolandyran döwrüne we şol döwürde Osman Türkmen döwletiniň daşary siýasatyna we halkara gatnaşyklaryna bagyşlanýan. Mirzeler, sowallar sebedini getirin.
Hormatly bäsleşik gatnaşyjylar, biz ilkinji menzilimiziň ilkinji sowaly bilen Oğul Sultan sizi ýüzlenýäris. İkinci sowal. Ertuğrul Gazi ölüp ýatsagyna ýatanna oğlu Osman Gaza näme wesiýet etdir? Ertuğrul Gazi şeýle diýip össet etýär. Ey oğlum, sen İslam dinini öz eliň bilen dünýäye ýarat. Basyp alan ýerleriň bilen meniň asmana galan ruhum şad et. Adalatlygy hemme zatdan ýokarda goý diýip össet etýär. Berekella Oğul Sultan siz sowala dol we dürst ýagdaýda jogap berdiňiz we Oğuz hanyň altyn peýkamyna munasyp boldyňyz. Biz bolsa ilk sowalymyz bilen Cennet ýüzlenýäris. 4-nji soru. Osman Türkmen döwletiniň kiçi beýlikden uly imperiýa öwrülmegine haýsy deňizlerde agalyk etmegi ýardam beripdir? Birinji Hadar deňiziň ýanyna Seljuk imperiýasynyň kiçirek beýligi bölünýär we onuň içine Suud diýen şäheriň içine olar öz hökümdarlygyny başlaýarlar. We bärden Hadar deňiziň ýanyna bolýan. Şeýdip olar öz ýurtlaryny basyp alýarlar we Gara deňiz, Mermer deňiz, Ak deňiz ýanlaryny basyp alýarlar. Goşga diýaram. Cennet siziň beren jogabymyz bilen baglykda Pekindarlar geňeşine ýüz tutýar. Indi şu taýda aýdylan aforada da görkezdilen. Osman Türkmen döwletiniň kiçi beýlikden uly imperiýa öwrülmeginde haýsy deňizlerde agalyk etmekligi ýardam beripdir diýär. Haýsy deňizlerde agalyk etmekligi. Hadar deňizi, Gara deňizi, Mermer deňizi, Egey deňizi we hem Ak deňizi. Dogry diýip kabul edip bilsegem, emma gerekmejek jogabym bar o taýda. Şoň üçin sorawyň berilişine görä jogabym takip bolmaly. Kanagatlanarly diýip kabul edýär Cennetiň jogabyna. Siz Oğuz hanyň altyn peýkamyna munasyp boldyňyz. Biz bolsa kakygely innik sowalymyz bilen size ýüzlenýäris. Osman Beýiň öz başda hereket edip döwlet döretmegine haýsy ýagdaý ýardam beripdir? Osman Bey 1999 ýylda öz başda hereket edip, ýagny şol döwürde Anadolu Selçuk Türkmen döwletiniň sultany Alaeddin Kekilbaty çöldürýär. Şol döwürde de esasan Anadolu Selçuk döwletiniň ýagny ilhanlara taýinlanda döwürde Osman Bey öz başda hareket etken hem de tutulmuş diyen yerde 1999 yılında bağlanıldı. Bağlanın neticesinde de 1999 yılında devletinde etken. Berekella kakygely siz sowala dol we dürst ýagdaýda jogap berdiňiz. Sowal bilen şinarsy ýüzlenýäris. Üçüncü sowal näme? Gahrman arkadagymyz Mertler watany beýgeldýär atly eserine Beýik Osman türkmenleriniň döwletine ýürüýte Mehter atly harby aýdymsaz topary hereket edipdir diýip belliýär. Osmanly taryhyny Mehteriň ähmiýetini düşündirin. Şu Mehter kitapda hem belin geçýäli, goşunyň ýurt aýdymsaçylary bolup durýar. Aýdymsaçy şu goşunyň ruhuny galdyrmakda, söwüşe taýýarlamakda aýdymyň bir ähmiýeti hükmüne uly özüniň ähmiýeti bolupdyr. Çınar, biz siziň beren jogabymyz bilen baglykda Pekindarlar geňeşine ýüzlenýäris. Pekindarlar geňeşi söz sizden. Şu wagt diňe bir çeşmelerde öwrenen atlaňy däl. Bir diplomatik düşünje bilen aýdamada siziň uğur tapyjylygyňyz hem gerek. Siz şonam ulanmaly häzirkide. Göýüňe getiriň Mehter topor diýerinde nähili eşikde, nähili libasda, nirelerde, haýty şertlerde şu aýdymsaz toporlary çykşetdiler. Tanklary biler, sağlary bilen dogrymy? Şuna. Şu taýda siziň birazjyk pikir eden ýagdaýyňyzda jogabyny birazjyk baýlaşdyrmagy takip bolardy diýip pikir edýär. Goşşok adyňyz barmy siziň şu jogabyňyzda? Başga goşşok adym ýok. Öz pikirim. Çınar gynnan takda Pekindarlar geňeşiniň kararyny diňledik. Gynnan takda siz sowaly jogap berip bilmediňiz. Sowalymyzyň dogry jogaby bolsa, Mehter harby aýdymsaz toporunyň ýerine ýetirýän aýdymsazlary harby ýörüşlerde, hökümdarlar takda çykanyny, köşkdäki kabul edişliklerde, ilçiler bilen kabul edilenini,
Davaralarda, bayramlarda ýeňiş gazananlaryna çalynmak bilen bir hatarda Osman Türkmen döwletine sultanyň iň möhüm hökümdarlyk nişanlarynyň biri bolupdyr. Biz bolsa menzilimiziň iňki sowal bilen aýjaren sözlenýäris. 10-njy sowal. Anadola baran Ertuğrul Gazi, Oğuz Xan atamyzyň haýsy pendini özüne ýörelge edinipdir? Ertuğrul Gazi, Oğuz atamyzyň, ýani hemişe agzyber bolmak hem adalet bolmagyny aýdyp geçýär. Şoň üçin hem şol sözüni penditdirdi. Berekella aýjaren siz sowala dol we dürüst ýagdaýda jogap berdiňiz we Oğuz Xanyň altyn peýkamyna münasip boldyňyz. Indiki sowalymyz bilen ogul wagt ýüzlenýäris. 8-nji sowalnam. Ertuğrul Gazi, Seljuk sultanynyň ruhsady bilen Bizantiýanyň haýsy ýerlerine ýelýär? Şol ýerleriň ykbaly nähili bolupdyr? Ertuğrul Gazi Osman imperiýasyny döretmesinden öň esasen Anadola gidýär we Rum sultanynyň ýerlerine ýelýär. Bu ýerleriň golaýynda Orta Ýer deňizini, Ak deňizi, Egey we Mermer deňizleriniň golaýyndaky beýlikleri özüne bakna edýär. Ol ýerdäki gadymy türkmen beýliklerini, ýagny Iznegi, Bursany, Bizantiýany, Bolgariýany özüne tabyn edýär we ol döwletler Osman imperiýasynyň bakma döwletine öwrülýär. Ogul wagt gynansak da siz sowaly näde dogry jogap berdiňiz? Sowalymyzyň dogry jogaby bolsa, Ertuğrul Gazi Seljuk sultanynyň ruhsady bilen Garajaksary söwüde ýelýär. Bu ýerler Ertuğrul Gaza sultan tarapyndan mülk hökmüne berilýär. Indiki sowalymyz bilen Kerem ýüzlenýäris. 1345-nji ýylda Bizantiýa tagtyny eýlemek uğrundaky özara uruşlarda ýardam bermek üçin Orhun Gazi bilen şertnama baglaşan Kantakuzen bu ulalaşygy berkitmek üçin haýsy diplomatiýany ulanypdyr? Orhun Gazi nikah diplomatiýasyny alyp barypdyr. Şol wagtda Kantakuzen hökümdar bilen özara ulalaşyk baglaşypdyr. Şol wagtda hem ol Kantakuzenyň gyzy Teodora öýlenipdir. Berekella Kerem, siz sowaly dol we dürüst ýagdaýda jogap berdiňiz we siz Oğuz Xanyň altyn peýkamyna münasip boldyňyz. Biz bolsa Mekri siz bilen oýnumyz dowam edýäris. 11-nji sowal. Ertuğrul Gazi haýsy Oğuz türkmen taýpasynyň bolupdyr? Ol nireden Gunnogor Anadola barypdyr? Ertuğrul Gazi Oğuz Xanyň gaý taýpasyndan bolupdyr. Ol 400 türkmen atlysı bilen Türkistany terk edip Seljuklar bilen bilelikde Mahan diýen ýerden Gunnogor Anadola gelipdir. Berekella Mekri, siz sowaly dol we dürüst ýagdaýda jogap berdiňiz. Şeýlekem Oğuz Xanyň altyn peýkamyna münasip boldyňyz. Ene hormatly akyl paýhas bäsleşigine gatnaşyjylar, gadyrly mehmanlar, şunuň bilen akyl paýhas bäsleşigimiň birinji saýlama tapganyň 6-njy oýunyň ilkinji menzili hem tamam boldy. Hormatly bäsleşik gatnaşyjylar, gadyrly mehmanlar, biz akyl paýhas bäsleşigimiň ikinji menziline hem gelip ýetdik. Akyl paýhas bäsleşigimiň ikinji menzili Sultan Fatih Mehmediň dolandyran döwrüne, onuň döwrüne Osman Türkmen döwletiniň diplomatiýasyna, halkara gatnaşyklarynyň ösmegine, deňizçiligiň ornuna bagşlanýar. Biz ikinji menzilimiziň ilkinji sowaly bilen Oğuz Sultan ýüzlenýär. 14-nji sowal. Fatih Mehmet II döwrüne eýlenen Morawiýa nire aralaşmak üçin Osman döwletiniň daýanç nokady bolupdyr? Mehmet Fatih II Morawiýany basyp alýar sebäbi Demirgazyk Afrika töwereklerini ýol açylmak üçin. Oğuz Sultan gynansak sowaly näde dogry jogap berdiňiz? Sowalymyzyň dogry jogaby bolsa, Morawiýa İtalya aralaşmak üçin Osman imperiýasynyň daýanç nokady hasaplanýardy. Biz bolsa menzilimiziň ikinji sowaly bilen Cennet ýüzlenýär.
13-nji sowal. Osmanlı tarihinde 4 asra goloy döwletin dolandyryş merkezi ve sultanların resmi yaşayan yeri Haýsy köşk bolupdyr ve onu Haýsy Osman Sultany gurdurýar. Sultan Fatih Mehmet, Topkapı, Sarayı, Gurrutya ve 4 asır boyu Osman Türkmen sultanları yaşaptırlar ve hükümdarlık ediptirler. Berekellah cennet, siz sowala dol ve dürst ýagdaýda jogap berdiňiz ve Oğuz Hanyň altyn peýkamyna munasip boldyňyz. Osman sultanları şu Topkapı köşküne özünün kabul edişliklerini gurnaptyrlary şeýle hem döwlette degişli ähli meseleler şu köşküň üstü bilen çözülipdir. Qaqa geldi siz bilen dowam edýär. 15-nji sowal. Haýsy diplomatik kadalar bozulandan soň Bizantiýa Mehmet II-niň Konstantinopol hökman çoljakdygyna düşünüpdirler. Osmanlı Sultanı Fatih Sultan Mehmet Bizantiýa çolmanyň esasy şol döwürde mermer we Egey deňiziniň esasy şol döwürlerde daýanyş noktada ýagny suwda ähmiýetiniň uly ähmiýetiniň bardygyny bilenden soň Bizantiýa hem şol ýerlere dalaş edenden soňra Osmanlı Sultany Fatih Sultan Mehmet Konstantinopol hükman eýlenendiginde düşünýär. Qaqa geldi gyna taqda sowala dogry jogap berip bilmediňiz. Biziň dogry jogabymyz bolsa, imperatorun ilçilerini zindana attyryp cezalandyrandan soň Bizantiýa Mehmet II-niň Konstantinopol hükman çoljakdygyny düşünüp galýar. Biz bolsa menzilimiziň inniki sowaly bilen çynarsa ýüzlenýär. 12-nji sowal. Ya men Bizantiýanylaryň ya da Bizantiýa meni. Şu sözleri aýdyp, bu maksadyny amala aşyran Osmanlı sultany kim? Ol Konstantinopoly haçan eýleýär. Yani Bizantiýanylar ýa-da Bizantiýa meni alanyň sözler aýdys Osmanlı Sultany, Sultan Fatih Mehmet 1453-nji ýyly Konstantinopoly eýleýär we şondan soň hem Fatih hakymy eýleýär. Berekellah çynar, siz sowala dol we dürst ýagdaýda jogap berdiňiz we Oğuz Hanyň altyn peýkamyna munasip boldyňyz. Biz bolsa innik sowalymyz bilen aýjerense ýüzlenýär. 17-nji sowal. Konstantinopol şäherini nähili ýol bilen alyp bolýanlygyna düşünen sultan Fatih Mehmet II haýsy ulgamda taýýarlyk işlerini alyp barypdyr. Konstantinopol bilen Osmanlı imperiýasynyň arasyny deňiz bilen bölünýäksi. Şoň üçin hem Fatih Mehmet II ony deňiz ýoly bilen, ýagny gäme gurulşygynda özüni birnäçe gäme gurdurýardy. Şol deňizden geçýär. Jemi 125 gämesi bilen Konstantinopol'a ýollar. Berekellah aýjeren, siz sowala dol we dürst ýagdaýda jogap berdiňiz. Şeýle hem Oğuz Hanyň altyn peýkamyna munasip boldyňyz. Biz bolsa innik sowalymyz bilen ogul wagty ýüzlenýäris. 18-nji sowal. Fatih ýeňiji eýeleýiji unwanyna munasip bolan Sultan Mehmet II İstanbuly eýelenden soň ýene nireleri öz imperiýasynyň çägine birleşdiripdir. Sultan Mehmet II Fatih Konstantinopol eýelenden soňra Krim hanlygynyň ýerlerini Makedoniýany, Serbiýany, Bosniýany we beýleki German döwletlerini hem öz döwletine birleşdirýär. Siz sowala dogry jogap berip bilmediňiz. Biziň dogry jogabymyz bolsa, Fatih ýeňiji eýeleýiji unwanyna munasip bolan Sultan Mehmet II İstanbuly eýelenden soň Moldawiýany, Afinany, Serbiýany, Morawiýadaky iki sany Bizantiýa şahzadelygyny, Jandar ogullary begligini, Trapezun, ýagny Trabzon Rum padşahlygyny, Krim hanlygyny öz imperiýasynyň çägine birleşdirýär. Biz bolsa Kerem innik sowalymyz bilen siz ýüzlenýäris. Tarihte ilkinji gezek Osmanlılar bilen Ýewropalaryň arasynda resmi hasaby alynan deňiz söwüşi haçan bolupdyr? Hayrettin barbaga soktura, Ýewropalar bilen söwüşip barap. Kerem gyna taqdy sowala näde jogap berdiňiz? Biziň dogry jogabymyz bolsa,
Bayezid I 1399-njy ýylda 10.000 adamly goşuny bilen Konstantinopol eýelime üçin deňizde eden söwüşi Osman türkmenleriniň Ýewropanyň deňiz döwletleri bilen alyp baran ilkinji deňiz söwüşidir. Oňa serkerdilik eden Sarıca bey bolsa Osman türkmenleriniň taryhda Ýewropalılar bilen deňizde darkaş guran ilkinji deňizçileriniň biridir. Biz bolsa indiki sowalymyz bilen mährisi ýüzlenýär. 16-njy sowal. Näme sebäpli Bizantiýaly taryhçy Mikhail Kristoboulos Sultan Fatih Mehmedi Grek medeniýetiniň goraýjysy we dosty diýip atlandyrypdyr. Sowalyň jogaby bilemem. Sowalymyzyň dogry jogaby bolsa, sebäbi ol başga milletleriň dini ynançdaklaryň medeniýetine, ynanç ygtykadyna sarpa goýupdyr. Raýatlaryna adalatly çemelişipdir. We şol sebäpli hem Mikhail Kristoboulos Sultan Fatih Mehmedi Grek medeniýetiniň goraýjysy we dosty diýip atlandyrypdyr. Hormatly bäsleşi gatnaşçylar, şunuň bilen biziň ikinji menzilimiz hem tamam boldy. Akıl paýhas oýnymyzyň 3-nji menzili bolsa, Sultan Süleyman Kanunynyň dolandyran döwrüne, döwletiň diplomatiýasyna we halkara gatnaşyklaryna bagşlanýar. Menzilimiziň ilkinji sowaly bilen Oğul Sultan biz ýene-de ýüzlenýär. 31-nji sowal. Süleyman Kanunynyň döwründe Osman diplomatiýasy haýsy dilleri resmi diplomatik hat alşygyna ulanypdyr. Süleyman Kanunynyň döwründe Osman diplomatik resmi namalary Fars, Türk we Arap dillerine bolupdyr. Siz sowala dogry jogap berip bilmediňiz. Biziň dogry jogabymyz bolsa, Süleyman Kanunynyň döwründe Osman diplomatiýasy Türk, Grek, Horvat ýaly resmi dilleri diplomatik hat alşygyna ulanypdyr. Biz bolsa indiki sowalymyz bilen jeňet ýüzlenýär. Eliňizdäki sowaly açyp bilersiňiz. 30-njy sowal. Deňizçi Piri Reisiň dünýäniň geografiýa ilmine goşany nämeden ibaret? Piri Reis, deňizçi Osman imperiýasynyň kartasyny çydýa we geografiýa ilmine uly goşan goşýar. Jeňet gynansak-da siz sowala dogry jogap berip bilmediňiz. Biziň dogry jogabymyz bolsa, deňizçi Piri Reis 2 sany dünýä kartasyny we kitaby Bahriye, ýagny deňizçilik kitaby adly kitaby bilen deňiz geografiýasy ugur boýunça diňe bir Osman türkmenlerine däl, eýsem dünýäde meşhur wekilleriň biri bolup durýar. Piri Reis görnükli Osmanlı türkmen deňizçileriniň biri hasaplanýar. Piri Reis öz döwründe dünýä ilmine, geografiýasyna uly goşantlary goşupdyr. Olaryň hataryna onuň kitaby Bahriye, ýagny deňizleriň kitaby, şeýle hem dünýä kartasynyň 2 sanasynyň işlenip düzülmegi onuň işleriniň esas mazmuny düzýär. Piri Reis özüniň bellemegine görä Osmanlı türkmen döwletine 2 san dünýä kartasyny düzmegen göz başyny ol İspan deňizçisi Christopher Columbus'un Amerika eden siýahatynda onuň düzen kartasynyň esasyny dünýä kartasyny işläp düzýär. Taryh çeşmeleriň bellemegine görä Piri Reis özüniň işlerini dünýäde ýerleşýän deňizleriň geografik taýdan ýerleşini has takyk anyklap onu karta geçirmegi başarypdyr. Biz bolsa indiki sowalymyz bilen kakýaly ýüzlenýär. Yavuz Sultan Selim döwrüne çağırılıp getirilen ve Süleyman Kanunynyň döwründe Osmanlaryň Hindi ummanyna işleňleşmegine ýardam eden Suez kapitanlygynyň ilkinji baştany bolan deňizçi kim? Süleyman Kanunynyň döwründe Hindi ummanynyň deňizde ýa-da Suez kapitanlygynyň baştany Seydi Al-Reis. Kakýaly gynasakda siz sowala näde jogap berdiňiz? Biziň dogry jogabymyz bolsa, Selman Reis, ýagny Memluk Türkmen döwletinden bolan bu deňizçi Suez kapitanlygynyň ilkinji baştany bolýar. Indiki sowalymyz bilen çynarsa ýüzlenýär. 26-njy sowal. Näme sebäpli Washingtonda Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Kongresynyň jaýyna Süleyman Kanunynyň şekli goýulypdyr? Sultan Süleyman Kanuny özüniň adaletlilige we kanunlary berip berjäýetjänligi talap etjänligi bilen özüniň kanuny kabul alypdyr. We şol sebäpden hem Amerika Birleşen Ştatlarynyň Kongres jaýyna onuň şekli goýulypdyr. Berekelle açnar, siz sowala dogry jogap berdiňiz we Oğuz Hanyň altyn peýkamyna munasip boldyňyz.
Biz bolsa innik sowalymyz bilen Ajeren söýüzlenýäris. 29-njy. Süleyman Kanuni Osman Türkmenlerinin döwletini hukuk döwletine öwürmek barada uly aladalar edipdir. Süleyman Kanuni'nin emri bilen neşir edilen kanunlarynyň ýygynnysy nähile atlandyrylypdyr. Süleyman Kanuni'nin ýazan kitabynyň ady, ýani kanunlar ýygyndysy, ýani kitabyň ady Osmaniýe Kanunname. Biz sizin beren jogabymyz bilen baglykda Pekimdarlar Geňeşine ýüz tutýar. Pekimdarlar Geňeşi söz sizden. Kitabın adyny ýygynyny aýtdyňyz, ýöne söz manysyna aýtylanda doly takip bolmady. Ýöne bir kitap dyny kanunnama dyny aýdandygyny üçin jogaby kabul edýär. Ýöne ýüz göterim dogry jogap bolmadygyny ýatda diýär. Habaryň dolsun, ýüz göterendirmek hukmyna jogabyny kabul edýär. Ajeren biz bolsa sowalymyzyň has takyk jogaby bilen tanyş edýäris. Süleyman Kanuni'nin emri bilen neşir edilen kanunlarynyň ýygynnysy Kanunname-i Ali Osman ady bilen neşir edilýär. Siz Oğuz Hanyň altyn peýkamyna münasip boldyňyz. Biz mendirimizin innik sowal bilen ogul wagty ýüzlenýäris. 21-nji sowal. 21-nji sowal. Osmanlı Döwletiniň taryhyna 1538-nji ýylyň 28-nji sentýabryna bolup geçen Preveza deňiz söwüşiniň aýratynlygy we netijesi hakynda gurrun beriň. Preveza deňiz söwüşinde Osmanlı imperiýasy Bizantiýa goşunyna garşy söwüş alyp barýar we Preveza deňiz söwüşinde Osmanlılar öz gämilerindäki söwüşçän goşuny bilen birlikde Prevezada ýeňiş kazanmagy başarýarlar. Siz sowala näde dogry jogap berdiňiz? Sowalymyzyň dogry jogaby bolsa, Osmanlı Döwletiniň taryhyna 1538-nji ýylyň 28-nji sentýabryna bolup geçen Preveza deňiz söwüşiniň aýratynlygy şundan ibaret. Ýagny bu söwüş Osman Türkmen döwletiniň taryhyna iň uly deňiz söwüş hesaplanýar. Osmanlılar bu deňiz söwüşini Haçlylara garşy beýik ýeňiş gazanypdyrlar. Hatda häzirki wagtda Türkiýe Respublikasyna bu taryhy ýeňişiň şanyna her ýylyň 28-nji sentýabry Türk deňizçilik güni hökmünde belenilýär. Biz bolsa innik sowalymyz bilen Kerem söýüzlenýäris. 28-nji sowal. Süleyman I Osman Türkmenleriniň döwletiniň çäklerini has giňelden sultanlar. Onuň hut özi näçe sany harby ýörüşe gatnaşypdyr. Olaryň aglabasy haýsy sebite öňtürilipdir. Ol 30-dan gowrak sowuşa gatnaşyp ýörüşini bitipdir. Ödem esasen Afrika sowuşa alpdy. Kerem gynan sakda siz sowalyna näde dogry jogap berdiňiz? Biziň sowalymyzyň dogry jogaby bolsa, Süleyman I 13 tany harby ýörüşe. Şolaryň 10-syň Ýewropanyň çäklerine bolmagy Osman döwletiniň daşary siýasatynyň esasy ugurunyň ýere-gönükdirilendigini aýdyn açyk görkezýär. Mendirimizin soňky sowaly mährisiz üçin niýetlenen eliňizdäki sowaly açyp bilersiňiz. 25-nji sowal. Süleyman Kanuny döwrüniň meşhur türkmen deňizçilerinden kimleri bilýärsiňiz? Süleyman Kanuni'nin döwründen Türkmen deňizçilerinden Hayrettin, Bahawettin ýaly meşhur deňizçiler bolupdyr. Mähri gynan sakda siz sowaly näde dogry jogap berdiňiz? Sowalymyzyň dogry jogaby bolsa, Süleyman Kanuny döwrüniň meşhur deňizçileri Oruç we Hydyr Reis, İlyas Reis, Pir Reis, Turgut Reis ýaly beýik türkmen deňizçiler bolupdyr. Bu ýerde reis diýmek kapitan manysyna ulanylýar. Hormatly bäsleşigimizde gatnaşyjylar, şunuň bilen biz 3-nji mezgilimizi hem tamamlaýarys. Hormatly ýyleşler, bäsleşigimiziň şu ýerine siziň üçin taýýarlanan sowalymyzy sanly ulgam arkaly dikkatiňize ýetirýäris. Men Türkmenistan Ulmar Akademiýasynyň Taryh we Arkeologiýa Institutynyň ulul miýşgäri Ferdar Maşryk. Meniň size berjek sowalym şeýle. Eğer togry we töweşlerde görkezden edermeligi üçin näli derije berilýär? Siz öz jogaplaryňyzy parahatçylygyň çaparlary@gmail.com elektron salgymyza şeýle hem 0561 gysga beligimize ýollap bilersiňiz. Biz sizden geljek jogaplara garaşýarys. Hormatly akıl paýhas bäsleşigimize gatnaşyjylar, 4-nji menzilimiň sowallary Osman Türkmen döwletiniň halkara gatnaşyklaryna, diplomatiýasyna hem-de deňizçiligine bagşlanýar.
sowalyna jogap bermek mümkinçiligi Oğuz Sultan sizin paýyňyza düşýär. Eliňizdäki sowal açyp bilersiňiz. 35-nji sowal. Selim 3-nji Osman döwletiniň pese gaçmagynyň öňüni almagy niýetlenen nähili özgörtmeleriň toplumyna girdipdir. Selim 3-nji Osman imperiýanyň pese gaçmazlygy üçin Hristiýan çağalaryny alyp, ony egerde şo Hristiýan çağalaryny musulman terbiyesinde terbiýelep, egerde şolar güýçli bolsa, yeni çarlaryň goşunyna iýerler, egerde olar akylly bolsa hem medreseler institutyna ekidilýär, akylly, paýhatly döwlete gulluk etjekler döretmek üçin. Oğuz Sultan kıynan saktası sowala doğru jogap berip bilmediňiz. Biziň sowalymyzyň doğru jogaby bolsa 1793-nji ýylyň 24-nji fevralyna Selim 3-nji ýylyň başlanýan bu özgörtmeler toplumy Nizam-ı Jedid ady bilen belli bolýar. Munyň netijesinde bolsa, ýani Nizam-ı Jedid özgörtmeler toplumynyň çägine Ýewropa nusgasyny 12 000 adamlyk täze goşun döredilýär, olara täze nusgada bir meňdeş eşikler giydirilýär. Deňiz floty güýçlendirilip, täze uly söwüş gemileri ýasalýar. Harby mektepler açylyp, olara Ýewropaly hünärmeli moýlumlar çağırlypdyr. Baş veziriň işi 12'lerin geňeşi atly resmi däl topar tarapyndan çäklendirilipdir. Osman döwletiniň taryhyna ilkinji gedek daşar ýurtlarda hemişelik elçixanalar açylypdyr. Enlik sowalymyz bilen Jenet size ýüzlenýär. 40-njy sowal. Osman döwletiniň deňiz güýçleri üçin haýsy ýeriň strategik ähmiýeti uludy. Ony ýitirseler netijesi nähili boljakdy? Men pikirimçe mermer deňizi. Jenet kıynan saktası sowalyna näde jogap berdiňiz? Biziň dogry jogabymyz bolsa Geliboli, yani Gallipoli. Eger Osmanlılar Geliboli yitirseler, Ýewropadaky ehli ýeňişlerini hem yitirjekdi. Osmanlılar üçin Geliboli Gunnogor bilen Gunmataryň, Egey we Gara deňizleriniň aralygyny açar hasaplanýardy. Biz bolsa iňki sowalymyz bilen qaky gelse ýüzlenýär. 33-nji. Osmanlı döwletiniň padşahlarynyň arasynda ilkinji bolup halif derejesini alan hükümdar kim? Osman sultanları haýsy ýyllarda halif derejesini öz ellerine saklaýarlar. Selim ýogyň döwründe halif derejesini alýar. 1517-nji ýylda Reýdanyda bolan töwüşlerde şu Memluk döwletini ýeňýärler. Şeýdip Mekkanyň açary hemde haliflik derejesi Selim ýogyna berilýär. Şol ýyldan başlap, ýani 1517-nji ýyldan 1920-nji ýyla çenli Osman döwleti halif derejesini alýar. Berekele kakeli siz berilen sowala dol we dürst ýagdaýda jogap berdiňiz. Şeýlek hem Oğuz Hanyň altyn peýkamyna münasip bolduňyz. Hormatly bäýtleşik gatnaşyjylar, biz bolsa menzilimiziň inňki sowaly bilen çynarsa ýüzlenýär. Eliňizdäki sowaly açyp bilersiňiz. 36-njy sowal. Mahmud II-njiň dolandyran döwründe haýsy döwlet bilen diplomatik gatnaşyklar ýola goýulypdyr? Büyük Britanya. Çınar gıynan saktası sowala näde doğru jogap berdiňiz? Biziň sowalymyzyň dogry jogaby bolsa, Mahmud II-njiň döwründe Amerikanyň Birleşen Ştatlary bilen diplomatik gatnaşyklar ýola goýulýar. Biz bolsa iňki sowalymyz bilen aýjaren söýüzlenýär. 42-nji sowal. 16-njy asyrda Hindi ummanyny iýçeň hereketleri alyp baran Osman döwletiniň esasy garşydaşy haýsy? 16-njy asyrda Osman döwletiniň Hindi ummanyna garşydaşy Portugaliýa bolupdyr. Berekella aýjaren siz berilen sowala dol we dürst ýagdaýda jogap berdiňiz we Oğuz Hanyň altyn peýkamyna münasip bolduňyz. Biz bolsa menzilimiziň inňki sowaly bilen oğul wagtyda ýüzlenýär. 32-nji sowal. Osmanlı döwletiniň ilkinji elçixanasy haýsy sultanyň döwrüne we nirede açylypdyr? Osman döwleti ilkinji elçixanasyny Ahmet II'niň döwründe 1728-nji ýylda Russiýa döwletinde açýar. Oğul wagt gynnan saktary sowaly näde doğru jogap berdiňiz? Biziň sowalymyzyň dogry jogaby bolsa, Sultan Selim 3-nji döwrüne 1793-nji ýylda Londonda Osmanlı döwletiniň ilkinji elçixanasy açyldy. İlkinji elçi Yusuf Agah efendi bolupdyr. Biz bolsa menzilimiziň inňki sowaly Kerem siz bilen dowam edýär. 41-nji sowal. Häzirki Suez kanalyny gurdurmak pikirini ilkinji bolup haýsy Osman sultany öňe sürüpdir. Emma amala aşyryp bilmendir. 1859-njy ýyllarda bolýar. Kerem gynnan sakda siz sowaly dogry jogap berip bilmediňiz. Biziň sowalymyzyň dogry jogaby bolsa, häzirki Suez kanalyny gurdurmak pikirini ilkinji bolup Ýowuz Sultan Selim öňe sürüpdir. Emma ony amala aşyryp bilmendir.
Biz menzilimizin innik sowaly bilen mährisi ýüzlenýär. 38-nji sowal. Haýsy Osman Sultanynyň döwründe döwletde deňiz güýçleriniň düýügi tutulupdyr? Sultan Fatih Mehmet'in döwründe deňiz güýçleriniň düýügi tutulupdyr. Gynansak-da siz sowala näde dogry jogap berdiňiz? Bizim sowalymyzyň dogry jogaby bolsa, Osman Gazi'nin ogly Orhan Gazi'nin döwründe döwletde deňiz güýçleriniň düýügi tutulupdyr. Umman ýanky sowalymyzdan gelip çykmagyna görä, Orhan birinjiýiniň döwründe ilkinji gezek Osmanly döwletinde harby deňiz güýçleriniň düýügi tutulýar. Bu harby deňiz güýçleriniň çägine bolsa bir näçe gem gurulşyk kärhanalary işe girdilýär we bularyň arasynda bir näçe gemler, ýagny Öwliýa Çelebi'niň deňiz saparlary hakynda beýiklerin peşkeşi atly eserinde hem Osman gemileriniň ýa-da bolmasa beýleki harby deňiz maksatly ulanylýan gemiler barada hem bir näçe maglumatlar agzalyp geçilýär. Bu ekrana görüşüňiz ýaly Galeas gemisi Osmanly döwletinde esas bir harby deňiz gemileriniň biri bolup durýar. Mundan başga hem bir näçe gem gurulşyk kärhanalaryna Osman Türkmen döwletiniň bir näçe harby deňiz maksatlary, gemileri ulanylmagy berilýär. Hormatly bäsleşe gatnaşyjylar, şunuň bilen biz 4-nji menzilimizi hem geçirip oturýarys. Hormatly bäsleşe gatnaşyjylar, biz oýunumyzyň 5-nji menzilinde başlamaka pekimdarlar geňeşine ýüz tutýarys. Birinci saylama etaplarının 6. oyununun 4. menzilini cemledik. Sovallara doğru takip cevap verilişine göre bäsleşe gatnaşyjymyz Ajeren Annegildiyeva yeketek 4 utup bilen öňe saýlanmagy başardy. Edil şonuň ýalda Cennet, Çınar bularyň orta meňdeş, her biriniň 2 utuby bilen 3 tane bile gelýändigini aýdatmy gelýär. Neticede Akmamedova Cennet, Kakeli Akmuradov hem de Çınar Garliyeva üçütünün arasında häzir bäsleşigimizi dowam etdirer. Hormatly bäsleşe gatnaşyjylar, pekimdarlar geňeşiniň gelen netijesine görä 3 tane bäsleşe gatnaşyjymyz Cennetiň, Kakeliň hem de Çynaryň arasynda özara ýarşy eder we bu bäsleşikde sowallarymyz diňe siz üçin niýetlener. Biziň 6-njy oýunumyzyň 5-nji menzili Osman Türkmen döwletiniň döwlet dolandyrşyna we diplomatik täplerine bagyşlanýar. Cennet, jemleýinji menzilimizin ilkinji sowalyna siz jogap berersiňiz. 44-nji sowal. Türkmen döwletleriniň taryhynda ilkinji bolup 1876-njy ýylda Osmanly döwletinde konstitusiýa eglan edildi. Bu ilkinji konstitusiýa haýsy at bilen atlandyrylypdyr? Adalet konstitusiýasy. Cennet gynansak-da sowala näde jogap berdiňiz? Biziň sowalymyzyň dogry jogaby bolsa, Sultan Abdülhamid II döwrüne eglan edilen ilkinji konstitusiýa kanuny esasy diýilip atlandyrylypdyr. Biz bolsa menzilimiziň innik sowaly bilen kakygelysi ýüzlenýär. 49-njy sowalnama. Murat I-niň ogly Bayezid nähili lakam alypdyr? Beýle lakam oňa näme sebäpli berilipdir? Murat I-niň ogly Bayezid Yıldırım lakam bilen meşhur. Ol döwleti 1389-1402-nji ýyllarda dolandyrýar. Oňa Yıldırım lakam berilmeniň esas sebebi hem şol döwürlerde Bayezid Yıldırım Türkmen beýliklerini güýç bilen ören gysga wagtyň içinde bir näçe Türkmen beýliklerini boýuna ýedirýär. Yıldırım diýilmeýän sebäp hem çeýle bir çalt eýläpdir diýär. Şoň üçin Bayezid Yıldırım diýip atlandyrypdyrlar. Berekella kakely, siz sowala dogry we dogry jogap berdiňiz. Menzilimiziň innik sowaly bilen Çınar biz size ýüzlenýär. 47-nji sowal. Osman döwletinde daşary ýurtly täjirlere ýeňillikleriň berilmegini göz öňüne tutýan şertnamalara näme diýilipdir? Soragyň jogabyny bilemok. Çınar gynansak-da siz berilen sowala jogap berip bilmediňiz. Biziň sowalymyzyň dogry jogaby bolsa, Osmanly döwletinde daşary ýurtly täjirlere ýeňillikleriň berilmegini göz öňüne tutýan şertnamalara kapitulýasiýon şertnamalar diýilip at berilýär.
Hormatly bäýatlaşy gatnaşylar, gaderly mehmanlar, biz 5-nji menzilimizi hem tamamladyk. Gelinini bolsa, bäýatlaşyňyzyň netijelerini aglan etmek üçin pekimdarlar geňeşine uly hormat bilen söz bereliň. Hormatly adamlar, bilişimi diýäri 5-nji menzilim tamamlandy. Görkezlen netijeler boýunça 3 dala şäheriň arasynda dowam etdi. Yani Cennet, Kakıgelli, Çınaryň arasynda goşmuşy tapyrmy geçdi. Şu 3 dala şäheriň arasynda da Kakıgelli özüniň biraz biliminiň artyklygyny görkezmeye başardy. Netijede birin birinci saylama tapırmının 6. oyununun cemleri boyunca Aceren Amegildiyev bilen Kakıgelli Akmurad Yenizler yıkılan ettiler. Hormatly ýeňijilerimiz, biz sizin gadandan ýeňişiňiz bilen tüýsürekden gutlaýarys. Gelingini bolsa bäýatlaşymyzyň şu ýerine kuýubyňyzy, başaranyňyzy, zekiniňizi, ortapyjylygyňyzy ýene urgada görmek maksady bilen size şu ak oýumyzyň içine ýerleşdirilen taryh wakalary, şeýle hem taryh şahsiýetlerimizi özüne jemleýän suratlar barasynda hem gurun bermeňizi soraýarys. Ene Kakıgelli siz ýanyňyza ýerleşdirilen bir taryh wakany beýan etýän suraty Ajeren siz bolsa Ertuğrul Gazynyň heýkeliniň suratyny suratlandyryp onuň alyp baran işleri barada gurun beräýsiňiz. Fatih Sultan Mehmet jemi 60 tan gemini halç aylana sürýär. Ýani 60 gemini Adanyň üstüne 4,5 kilometr ýolda, ýani gemileriň aşagyna zeytun ýagyndan gowy edip ýaglanan fallary aşaklaryna goýup özleriniň eskerlerini şol gemiler süýredip halç aylana getirýär. Bu gemiler bolsa Konstantinopol gawadaky esasy gerek bolan güýçleriň biridir. Şu gemileriň kömegi bilen ondan sonra jemi Fatih Sultan Mehmet 125 gemiden warat özüniň floty bilen 1453-nji ýylyň 29-njy maýynda Konstantinopoly gawap ol ýerde ýeňiş kazanýar. Bu bolsa Osmanly türkmenleriň taryhynda ol ýeňiş hesaplanýar. Şol ýeňişiň netijesinde Osmanly döwleti ýagny 3 dewletde, Aziýada, Afrikada hem de Ýewropada çatyrynda ýerleşen büyük imperiýa öwrülýär. Sizin hem görüşüňiz ýa suratda Ertuğrul Gazyny görýärsiňiz. Ertuğrul Gazy çep elinde galkan ýany ýüzünde ýolbarsyň suraty bolan galkany taklapdyr we sağ eline bolsa şol döwrüň däplerine görä eger gylçyny taklapdyr. Ol Türkmenistanyň gün ortasynda bolan Mahan diýen ýerden öz komdaşlaryna kömek bermek üçin Gündogor Anadola tarap gitýär we şol ýerde hem iki tane goşunyň söwüşip duranyny görýär we tarapdarlar bilen maslahatlaşýardy. Ýeňilýän tarapa goşulýardy. Alaeddin şol döwrüň padşahy Alaeddin Keykubat 3-njiň tarapyna geçer we şol ýeňiş gadamana sebäp bolýar. Alaeddin Keykubat oňa Sowat hökmünde Söwüt hemem Garajahisar diýen ýerler mülk hökmünde berýär we şol ýerde hem Ertuğrul Gazy öz kowmdaşlary bilen ýurt tutýar. Ozhan atamyň agzybiri hakyna aýdan pentlerinden uğralyp Ertuğrul Bey hem öz kowmdaşlary bilen ähli türkmen beýliklerini agzybirlige birleşmäge çagyrýar. Gelingini bolsa ýeňijilerimiz bilen birlikde parahatçylygyň türkmen diplomatiýasynyň nişanyny öwrülen Oğuz Hanyň altyn ýaýyny we peýkamyny ýokary galdyrmak desturuny geçireliň. Hormatly bäýatlaşygymyza gatnaşyjylar, gaderly mehmanlar, gelingini bolsa, bäýatlaşygymyza gatnaşyjylar üçin himayetkarlarymyz tarapyndan taýýarlanan ýadgarlyk sowatlary gowşurmak üçin pekimdarlar geňeşine uly hormat bilen söz bereliň. Hormatly mehmanlar, bäýatlaşyga gatnaşyjy ýaşlarymyz, biziň gahrman arkadamyň belleşýäli Oğuz Hanyň ýürüýüşleriniň esasyna parahatçylygyň külli adamlar üçin belli bakatyň ýokdugy hakynda pikir ündelýär. Ýaý hökümdarlyk peýkan ilçi diýip hatap edilýär diýip bellap geçýär. Şu nukta nazardan şu günkü geçirilen
Paragatçylygyň ýaş çaparlary adly akıl paýgat bätleşiginiň Osman döwletiniň daşar siýasaty we diplomatiýatyna bagyşlandy. Biziň mektep okuwçylarymyz bu mowzuk boýunça ören taýýarlyk gelendiklerini subut etdiler. Şol sebäpli biz bu gatnaşyjylarymyza Gahrman arka dağımızın hormatly prezidentimizin arka dağlı ferdarymyzyň ündöýüşi ýaly bu ýaşlarymyzyň ilmli, bilimli, terbiýeli, watansewer ýaşlar bolup ýetişmeklerini arzuw edýär. We şuňky geçirilen bätleşik netijeleri boýunça Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklary institutu tarapyndan ýörüýte taýýarlanan ýagdaýalyk şahadatnamalary we tarifatlaryny oşurmagy ruhsat edýär. Aşgabat şäheriniň Taparma Türkmenbaşy adynaky ýörüýteleşdirilen umum bilim berýän mektep internatynyň 9-njy synıp okuwçysy Ogulbagyt Baýryýewany Aşgabat şäheriniň dil derslerini gösterip öwredilýän 87-nji ýörüýteleşdirilen orta mektebiň 11-nji synıp okuwçysy Ogul Sultan Urazberdiýewany, Ahal welaýatynyň Kake trawynyň daşary ýurt dillerini ýörüýteleşdirilen 17-nji orta mektebiň 11-nji synıp okuwçysy Mehri Ataýewany, Aşgabat şäheriniň Taparma Türkmenbaşy adynaky ýörüýteleşdirilen umum bilim berýän mektep internatynyň 11-nji synıp okuwçysy Çınar Garlyýewany, Aşgabat şäheriniň Taparma Türkmenbaşy adynaky ýörüýteleşdirilen umum bilim berýän mektep internatynyň 11-nji synıp okuwçysy Kerem Durduýewi, Aşgabat şäheriniň dil dersleri şuňlaşdyryp öwredilýän 87-nji ýörüýteleşdirilen orta mektebiň 10-njy synıp okuwçysy Cennet Akmamedowany ýörüýte hormatlar bilen telegranlar. Edi şonuň ýalda şuňky bätleşigimiň ýeňişçileri bolan Aşgabat şäheriniň Taparma Türkmenbaşy adynaky ýörüýteleşdirilen umum bilim berýän mektep internatynyň 11-nji synıp okuwçysy Ajeran Anygeldiýewany, şeýlekem ikinji ýere munasip bolan Aşgabat şäheriniň Taparma Türkmenbaşy adynaky ýörüýteleşdirilen umum bilim berýän mektep internatynyň 11-nji synıp okuwçysy Kakeli Akmuradowy ýeňişler bilen gutlamak bilen olara hem Türkmenistan Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklary institutynyň ýörüýte taýýarlan hormat hatlary bilen hyýrlanýarlar. Ýaşlarymyz bu bätleşige taýinlanýan wagtynda olaryň mektep muallimläriniň şeýle enatalar tarapyndan uly üns berilýändigini görkezýär. Elbetde bu zatlaryň hemmeti bizi begenlerýär. Näme üçin diýilende biziň ýaşlarymyz gelecekki nesillerimizi hasda terbiyeli, ilimli, bilimli, vatansewer bolup ýetişmekleri üçin taryhymize üns bermekleri bizi hasda begenlerýär. Ýaşlarymyza şeýle bätleşiklerde hemişe ýeňişli ýerler gazanmaklygyny arzuw edýär. Biziň şeýle bätleşikler geçirmegimizde, ýaşlarymyzyň şeýle bätleşiklerde finansiýalary görüp ýeňişleri ýetmegine şertleri döredýän Gahrman arka dağımyzyň hem de arka dağly ferdarymyzyň ýaşlara berýän ähmiýetini, gadyr gymmatyny bildirýän anamany ödemek üçin anandyrjylyk ähmiýet çekjekdigimizi onuň rasmy gelýär. Bu şertleri döredip berýänler üçin Gahrman arka dağymyda Mehriban prezidentimize hem de arka dağly ferdarymyza ulakan sag bolsun aýdýar. Hormatly bätleşigimize gatnaşyjylar, gaderly mehmanlar. Ene şunuň bilen Paragatçylygyň ýaş çaparlar akyl paýhat bätleşigimiziň 1-nji saýlama tapgarynyň 6-njy oýunyny hem geçirip gutarýar. Şeýle hem akyl paýhat bätleşigimizi gurnamagy ýakynan ýardam beren himayetkarlarymyza, hususan Türkmenistanyň magtumulatynaky ýaşlar uramazynyň merkezi geňeşine, Türkmenistanyň telewiziýa, radio gepleşikleri we kinematografiýa baradaky döwlet komitetina, Türkmenistanyň synagatçylar we telekeçiler birleşmesine, Awadan haly açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetine, Aýdyn gijeler hojalyk jemgyýetine, Muhammed Balkan hojalyk jemgyýetine, Rowşen hojalyk jemgyýetine, Türkmenistanyň Milli Ýaý Atyjylyk Federasiýasyna, Türkmenistanyň Ilmlar Akademiýasynyň magtumulatynaky dil, edebiýat we milli golýazmalar institutyna, Türkmen haly döwlet birleşigine, Gunnogor şöklesi nusxo haryt nişanly milli önümleri hojalyk jemgyýetine, şeýle hem ekologik taýdan arasda we Bercraft kağız önümlerini öndürýän 7 dogan hususy kärhanasyna özümiziň hoşarlygymyzy bildirýäris. Biz ýaşlary okumaga, döretmäge, taryhymizy we geçmişimizi giňden öwrenmäge döredip berýän giň mümkinçilikler üçin Gahrman arka dağımyza, hormatly prezidentimize, arka dağly ferdarymyza köp sag bolsun aýdýar.
Goý hormatly prezidentimizin jany sag, ömrü uzak tutýan tutumly işleri elmi dama rowaşlyklardan rowaşlyklara wetlensin. Gepleşigi alyp bardy Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklar institutynyň Halkara gatnaşyklar fakultetining 3-nji ýyl talibi Kuwat Mämedow. Hoş, sag bolun.